Salam. Aleýkim salam. Has temany açyklama. Şitde sorag berjekmişsin, sorana garaşyp oturma. Selam Musanyň goňşusy. Tanama Musany. Sizler bu täze Türkmenistany nirden we kanda gurjak boludypsylar şuňa jogap berip biljekmi? Aleýkim salam. Jogap almak üçin men saňa uzyn uzyn düşündirip bilmen jogabyny almak üçin ýutuba giresen Halkyň sesi diýen kanal bar HSM kanal. Ana şurada hemme soraklaryň jogaby bar. Şurdan arkaýyn izläp soraklaryň jogabyny alyp bilesen. Men birden saňa uzyn uzyn düşündirip bilmen. Soňam Türkmenistan gurulmady, täze Türkmenistanyň sistemasy gurlady. Režim täzeldenen sistema gurlady. O nimesi geografiýasy çyzylyp täzeldenen gurulmady. Oglanlar, men bu gün irräk açdym, al soňrak gelmeseler. Bu YouTube Seniň üçin de znaçt men başga hili düşündirip bilmen şondan sen özüňe bir zat almaýan bolsaň düşünje men saňa başga hili düşündirip bilmen. Gerek adam şona girip ona nimeler bar takip edenler nimeler şular girip görüp özüne gerekini alyp oturypdy. Tamam 30 geçdi. Temany açyklama. Sag bol Arslan, Alparslan. Sag bol, teşekkür ederim. Temany açyklama. Tema korrupsiýa. Korrupsiýa kaýsy pudaklarda köp kullanylýar we korrupsiýany nähili gitdirip bolýar we gitdirip bolýarmy? Ýa ýok edip bolýarmy korrupsiýany? Nähili ýok edip bolýar? Kaýsy pudaklarda iň köp kullanylýar korrupsiýa? Muallima hoş geldiň. Sorag düşüniklimi? Korrupsiýa. Baýramçylyk sen ýaly ildeşlerimiz bilen häzirki režimi aýyrýarys, soň döwlet sistema gurulýar, şoňa täze Türkmenistan diýilýär. Sag boluň, teşekkür ederim. Ýurduň gurluşyny üýtgetmeli. Nähili üýtgetmeli? Bir düşünjäňiz bolsa ýazsaňyz şurda. Ýa bolmasam ýaýyna geliň. Soragym düşünikli boldumy? Geler az goşuljaklar. Men bu gün biraz yine eve kaçtım. Şunun için paka hiç kim gelen yok hazır. Koşul, koşulacaklar geler. Men çykyp şurada şu zatlary aýtmasam, başgalar çykyp şurada şu zatlary aýtmasa nähili hereket etjek sen? Hä? Uklap ýatan halky neçe ýyllap uklap gözi kör halky nähili uýandyrjak sen? Baýramçylyk maňa şuny düşündirgin. Tiktokda, ýutubda çykyş et men. Aleýkim salam, hoş geldiňiz. Türkmenistanyň iň köp korrupsiýa sistemasy polisiýanyň hemme gurluşy. Başga? Ondan soň aeroport we nalogowy sistemler korrupsiýa. Merhaba. Laçyn merhaba. Hoş geldiniz. Ýene gelmek isteýän bolsa alyň. Tamam baýramçylyk, problema ýok. Sen öz işiň bilen bolawer onda. Bizler aýamyza aýamyz tekinde nime bolma, podnожka bolma, mişet etme. Biz özümiz bilemiz ede oturan işimizi. Hemmesinden jemlenip Hramowlar, Muhammet Muhammedowlar, ondan galany Berdimuhamedowlar barýa ýun barýa ýuntusy. Jogap sen berme tamam. Laçyn pasport bolmasa ony nimeden sorys? Nime o? Konsul. Täze Türkmenistan döwlet. Geliň men sizi alyň daş efire. Eger gelip bilseňiz. Goşuldy oturtdylar. Itiň tabagyna ýuwun hä ýuwundy tamam tamam şimdi anladım. Ýuwundysydy hä tamam. Täze gelenler bar bolsa soramy gaýtalaýynmy? Korrupsiýa. Türkmenistanda korrupsiýa haýsy pudaklarda köp kullanylýar we korrupsiýany ýok edip bolýarmy we nähili ýok edip bolar? Alyň tabii ki alyň. Aldym. Özer aldym. Tamam. Tamam tamam anladım. Hoş geldiniz Uzer. Ya, hoş bulduk. Oňatmy dogan geç ýaşy. Geç ýagşy sag bolun. Sorakmy eşdendiris mi tema? Hmm, hawa, sorag eşitdim korrupsiýa. Haýsy pudaklarda bar? Indi pudaklaryň hemmesinde-de bar. Ýurduň içindäki pudaklarynyň hemmesinde-de bar korrupsiýa. Onsoň korrupsiýany şu taýda bir sorag ýüze çykýar esasy. Näme üçin döredýärler korrupsiýany diýip. Emeli ýagdaýda döredilýär-de. Bir ýurdy, ýagny ili basyp almak almakçy bolsaň korrupsiýa hökman döretmeli bolýar. Korrupsiýa dörän ýerinde-de döwlet durup bilenok. Ýagny pudaklar hiç hili dogry düzgün işlänokda. Korrupsiýa döredeňde-de kimler barýar, kimler çekilýär, kimler öz islegi bilen barýar, kimleri saýlap eltýärler. Ahlagy pes bolan zenan-u, erkek-u şolardan saýlap-saýlap bilimine seredilenok-da. Lyýakaty bolmadyk adamlar eltilýär şo taýyk. Ondan şeýdip, hawa, ýuwaş-ýuwaş hemmesine-de ogurlygy öwretýärler, ýagny korrupsiýa. Şeýdibem onsoň ol özi bir-birine baglanyny bilmän galýarlar-da. Gitjek ýerleri ýok, daňylgyja, ýüpsüz daňylgy dur hemmesi. Şu liýakatyň bir anlatyp geçseňiz, belki anlamaýanlar bardyr. Liýakat diýip näme diýseň bolar? Meň düşünjäm boýunça oba hojalyk okan bolsa bir adam şony asker alsaň sen. Komutan bolmalymy, nämemi, komandir bolmalymy, woýenna geçirseň, bilmeýän ýerine eltseň, ana şol lýakaty bolmaýar şonuň. Başarmaýan Laýyk işi-de. dil demek. Laýyk dil demek. Lýakat demek, Hawa. laýyk. Şu işine laýyk dil adam demek. Hawa, hawa. Şeýdip onsoň doktor e, medisin ugruny gutaran adamy oba hyzmata ýerleşdirseň, ýene şeýdip woýennyny gutaran adamy bilemok, ol Nirä ýerleşdirseň bolar? Oba hojalyga ýerleşdirseň şeýdip kellä geýýärler-dä ýurdy şeýdip. Ýörite edilýär. İşte bulan e, korrupsiýanyň bir nämesi-de şu pul berip girýärler. Laýyk değil, liýakatsyz işlere, laýyk değil, özüne laýyk değil işine pul berip girýärler. Owal onsoňam indi şu taýda şeýle neme bar-da. Şu wagt biziň postsowetler esasan biziň ýurtlarda bilim sistemasy ýok bolansoň, bar şekilinde-de ýok bolansoň köpüsi bilimsiz çykýar, ylymy bolanok. Onsoň islese islemese baş başyny çaramaýan, ýagny başarmaýan hünärem bolsa, bir ýerik çagyrylsa, pul beribem bolsa girip işlemeli bolýar-da. Meň düşünjämçe şeýleräk. Aleyküm salam. Şurada ýene bir näme aýdyp geçeýin-de, belki bir düşünjeňizi aýdarsyz. Ee, bizlerde ýene paýok, paýok berilýär. Hmm. Türkmenistanyň her bir welaýatynda, her ýerinde bar hökümet magazinleri, hökümet magazinlerde paýok paýlanylýar. Şu hakynda bir nämeňiz barmy? Aýtmak isleýäniňiz, näme üçin paýok berilýär? Paýok demek näme? Näme üçin berilýär? Paýok diýip Ine serediň mankurt diýip bir söz eşdensiňiz hä? Ýani nähili diýsemkam. Haýwany e, türkmençe perewod edildi, perewod näme terjime edildi haýwan däl-de haýwany. Haýwany Diki bolar. bolýar-da. Hawa. Diki. Hawa, hawa. Ol Haýwanam bolanda bir giriş-çykyşy zady bilýär-dä, nireden ýöremeli, nirde iýmitlenmeli, nirde meýdanda gidip gelmeli. Ýöne haýwany öwürýärler-de adamy, mankurdy öwürtýärler. Onuň mankurdyň hiç hili duýgusy bolmaly däl. Ol öňüne ýalak, ýalak ýaňky biri aýt, oglan biri ýazdy-da, ýuwundy dökýärler diýdiler-ä öňüne. Şo ýuwundy bilen oňmaly. Näme berseler sen iýmeli. Ýagny galanyň nemäň, islegiň bolmaly däl seniň. Sen biriniň bir guly-da saklap ýören guly. Ne duýgyň bar seň, ne watanyň bar, ne milletiň bar. Şonuň ýaly paýok. Şol neme, nähili diýseňizem, onsoňam serediň şol paýok bolanda az şekil bolýar-da, azajyk şekilde. Onuň köpüň öňüne şol paýogy dökseň, ýuwundyny dökseň, haýwany bolan adamlar şoň üstünde-de bir-biriniň etini iýýär-de. Ýa. Indi şu taýda men öz başymdan geçen bir zady gürrüň berjek bolýan-da. Indi şu paýok sistemasy başlady welin, bizem aýry hojalyk bolduk, toý etdik, ýene etdik, aýrylmaly boldy. Indi şol millet hatara durup paýoga durýada. Indi meniň şol göwnüm çekenok şo paýoga durmana. Men näme üçin men paýok almaly? Men baryp magazyndan gymmadragam bolsa, men öz islegim boýunça magazyndan alyp gaýtjak. Men şo paýok alasym gelenok. Şo günler men şo paýok nemesi bardyr, syrasy. Oçuryt diýýärler-de, şoňa durasym gelenok. Şo ýöne Özüme nähili diýsemkäm, jogabyny berip bilemokdym. Maňa şo duýgy gelýär, durasym gelenok şo paýoga. Ýöne düşündirişini tapyp bilemokdym. Indi ýurt daşyna çykamsoň azajyk neme, azajygam bolsa düşünip başladym men şo zatlara. Näme üçin meň şo wagt paýoga durasym gelmeýänligim barada düşünje indi gelýär-de. Ol şu gün şeýle bir neme boldy da, çatda ýatlatdylar indi. Bir ors Bulgakow diýip bir neme bardyr. Rež, re, kino režissýormy ýa ýazyjymy? Ýazyjymy bolanmasa? Kino režissýor. Näme diýip sizem gören bolmagy mümkin. Näme Şarikow diýip bir. Şarikow. Sobaçy serce kino. Hawa, hawa, indi şo taýdan şonuň ýaly adamlar edip ýetişdirýärler biz ony, bizleri. Ýöne biz özümiz bilemzok, özümiziň şonuň ýaly haýwany bolandygymyzy bilemzok. Näme edýäris, dogulýarys, işe gidýäris, toý edýäris, şeýdip ölüp gitýäris. Ýöne özümiziň haýwany bolandygymyzy, şu haýwanylykdan çykman. Saklanýandygymyzam bilemzok-da şonuň. Serdar aga, men şu taýda bir zat aýdyp geçeýin-de, wagtym bar wagtda. Serediň, men şu taýda bu siziň aýdýan zatlaryňyz biraz halkymyza kynrak, düşünmesine zorrak bolup biler. Ýani kabul edip bilmezler. Ýani muny paýogy dogry zat diýip kabul edip bilerler. Indi şulara bir Sorag beresim gelýär-dä, şuny paýok meselesini dogry görýän watandaşlarymyza, näme üçin ösen ýurtlarda, Amerikada ýa-da Türkiýede paýok berilmeýär? Näme üçin bu ýurtlarda şu şularyň ýagdaýam bar ber bereýin diýse, näme üçin berilmeýär-dä? Dogry. Indi watandaşlar Oradanam başga ýurtlara çykan adamlar aýtsyn ýazsa şurada barmy paýok? Daşary ýurtda çykanlarda hiç bir şu paýok diýen zat menä görem ýok. E birem munuň zyýany bar-a. Näme tarapdaýyn? Halkymyza zyýany, iň uly zyýany psihiçeski taýdan zyýany kände bakna ýaly, ýagny men seni bakýan, sen maňa baş galdyrma diýlen ýaly-da, psihiçeski taýdan çökürtýärler meň pikirimçe. Ýagny paşa devrindeki gibi yaşıyoruz. Hawa. Aslynda paýok kimlere berilýär bilýäňizmi şuny kimlere berilýär paýok? Kime? Wapşe kimlere paýok berilýär? Paýok näme Ya üçin ben kimlere berilýär? aslında ben şey şimdi sizler konuşuyorsunuz ya yani de, katılıyorum doğru. Ya ne payok ne alaka ya? Ya istediğin zaman git mağazına al. Yani dogry hasaplaýsyň paýoky. Aynen aynen katılıyorum ya. Dogry znaçit, değil mi? Evet. Sen ýalňyş düşünossan sen paýok meselesi ýalňyş dotan burde. Ben evet ben yanlış da oturtma. Ya katılıyorum da oturup size. İşte katılıyorum demek hani sizlerin konuşmalarınıza katılıyorum. Çünkü yani pay yok ne alaka ya? Hani istediğin zaman git al magazinlerde bulunsun. Şekeridir, unudur. Menem şunu aýdypma paýok kimlere beriledi? Kim kim yani kimler paýok almaly aslynda? Paýok diýen zadyň özi näme? Bilýän bolsaň özüňem jogap berip geç sen ýany bärde ýany bizden soru sormana gelen dälsiňä senem jogap ber bilýän zatlaryňa de. He ben mi? Men men Ýok size aýdotam ýok apa durun turan birligi size aýdotam ýok men size aýtsam adyňyzy tutup aýdama. Tamam. Men bilýän kime beriledi. Türmedekilere beriledi paýok. Ha, Haýwanlara beriledi paýok. Doğru. Men bilemem prosto sizlerden sorajak bolup oturman. Barmy bilende? E, demek bak bizler bilmiyimiz. Çünkü ya bize böyle büyümüşük, görmüşük. Ha, bilmemiz gerek bunları. Ya şimdi size ay dostlar katılıyorum ya. Gerçekten distritin ya. Ştaýda bir bir söz bar-da. Kitap pikirlenip bilýän adamlar üçin ýazylýar diýýär. Filmler, ýagny kinolar pikirlenip bilmeýän adam üçin görkezilýär diýýär. Şol e, pikirlenip bilmeýän adam kinodan seredýär, şol filmden-de şony alar ýaly edip görkezýärler-de. 91-nji ýyldamyka şol türkmenleriň tarapyndan Kapadokiýada düşürilen kino bardyr, Mankurt diýip. Ine şo şo taýda näseri haýwanyny nädip düş ýetişdirýärler şony görkezýär-de. Soňa baka şol buýruk bilen öz enesine-de ýaý atýandyr. Syn edip görseňiz. Adamlygyny ýitirýär-de, ýagny ynsanlygyny. Meselä çaga wagtlarymyz Maugli diýen kinolar, e, kitaplar bardy. Maugli haýwanlaryň ýanynda näme edýär, ulalýar. Adam çagasy. Şunuň ýaly bir näme-de şulam. Hawa, onsoň haýwany ýetişdirseler garnyny doýurmaly. Ýa öýlenen ýaly bolmaly, eşik geýen ýaly bolmaly. Hemme zat ýalan. Başga. özüňden daşaryň ýagny öz kimligiň bardyr, öz islegiň ýa hakyň, hukugyň o zatlary gözlemeýäň-de. Öwrenşenje zadyň sen gidýäň paýoňy alýaň. Neme kärendede işlän bolýaň, Aşgabada gidip daşary ýurda çykýaň. Şo haýwany ýaly gezip ýörýäň-de. O paýogam bar-a, o dagyň garaňkysynda gidip oçura durmaly, spisik düzmeli. Adamlar basa-basa girmeli. Bir wagtlar näçenji ýyllarda 2016, 2015, 16 ýyllarynda şu Çarjuwda Gök bazar diýen bir näme bar, bazar bar-da, sentrde, gortuň sentrinde. Şu ýerde gortuň içinde bir bazaryň daşynda maşynda ýumurta, şeker getirerdiler. Şunda bar şu adamlar basa-basa girip, Eger şu ýadynda bar bolsa şurada şu nämede ýaşaýanlar ýazyp biler, aýdyp biler. Şu ýumurtanyň üstünde adamlaryň üstünde çakylyp giderdi ýumurtalar. Basa-basa girip alýardy şu ýumurtalary. Şeker, ýumurta, ýag. Soňam doňdurylan et bardy. Hmm, evet onu Rulon. hatırlıyorum. Rulon ýaly näme edip kesilip tumalak-tumalak kesilip kilolap satýardy. Menem başymdan geçiren bir zat aýdyp bereýin. Şu Denowy bilýän bolsaňyz Wereşil diýip bir obasy bar. Men şo taýdan sagat 4-de turup gidýärdim Denowa. Olam bir paçti 5 kilometr dagy ýol welosipedde. Oňam 2 nan beredi. Sabagyň altysynda magazin açylady, gidibem ortaýda oçera durmaly. Sabagyň köründe. Ýa Türkmenistanyň her ýerinden altyn damlýar-da, her ýerinden nefti bar, pagtasy bar, bugdaýy bar, ondan soňra duzy bar, iň kaliteli Balkanda çykady ol. Ýani bu hemmesi ýani häzirki bu jenaýatçylara degişli däldir. Hiç bolmasa bir duzunyň puly bilen bir halkyňy gowy ýaşatsaň bolýar-da, bary-ýogy bir 4 million nufusyň bar-da. Haý anasyny. Şurada şu ýazylany okap geçin-de paýok dogrudanam näme üçin edilen hiç kim kellesine getirmedi diýä. Getirmedi diýä. İşte menki gibi birisi katıldı. Biri ýazan bir watandaşymyz Türkiýe gaýdanlaryň paýogyny-da kesdiler oňam onam bellep geçiň diýä. Ine. Ha, evet evet. Öyle. Kim kim Türkiye kaydan bolsa şeyde o başlığın yeri neresi orası? O ne denildi ya? Türkçe Türkmençe unuttum ya. O basar. İşte orada spisik var. Spisik var. Kim Türkiye'ye giden bolsa onların spisiği varmış. İşte ene şuň ýaly sistemada ýatymyz. Bize ene şu täze Türkmenistan nirede näme üçin gurulýar diýdi, ene şu sistemany üýtgetmek üçin gurulýar. Indi serediň ştada, ýaňky Hasan ýazypdyr-da, türki aýdanlaryň paýony-da kesdiler diýýär. Indi ştada näme üçin kesýärler şolar? Halky eýýäm neme edýär, ikä bölýärler. Ejnebi edýär, ozalam agzaly halky ikä bölýär. Indi paýok alyp görenler indi men pulsuz men arzan zat alýan, e, türkdäkiler pully. Eýýäm şo taýda jahyl halky ýene neme gowurjak goýberýärler-de, ýene üstüne odunyň üstüne neme zyňyp ýag sepýärler. Görýäňmi inçeden. Paýok diýseňem men paýogymy almana barýan diýseň ýok paýok däl döwlet tarapyndan, hökümet tarapyndan nähili kömek diýmeli, paýok diýmeli dälmişin diýýär. Şo paýogam eýýäm sözüň özünem ýygnaýarlar-da. Hmm. Bir wagtlar Leningrad blokadasynda paýok berlen uruş döwründe. Gram gram e, näme neçe gram neçe gram e, uruşda kalanlara şey blokadanyň içinde kalanlara nan paýlapdylar, şeker paýlapdylar. E, bizleriňkem şunuň ýaly uruşymyz ýok. Asuda asman diýerler, amma paýok paýlaýarlar içinde. Bumy siziň asuda asmanyňyz? Uruş ýok diýýäňiz. Uruş bolmasa näme üçin paýok paýlanylýar? Uruş Alın şu bar gidip görün gana. Şurada ýaz oturalar. Şurada birnäçesi bar. Negatiwny ýazyp oturan. Şun Leýla abla aýdyp geçdä. Hiç kimiňem asmandan daş ýagyp duran ýok, hemmäniňem asmany asuda, ony ýani eýdip özüňi kandyrmaga gerek ýok. Hemmäniňem asmany asuda. Oň işe ýaramaýar o as asmanyň agzy dolmaýar. Garnyň doýmaýar onuň bilen. Uruş uruş gidipdi, uruş gidipdi, özem genosid gidipdi. Hiç kim görübilenok ony ýöne. Ýaşulyň seniň ellä ellä ýetmän ýogalyp dursa, gelinleriň çaga dogry bilmän özi gitse, çagajygy ýogalyp gitse garnynda wagty. Aýallaryň eýýäm 35 40 ýaşynda eýýäm iç goşuny goparyp aýyrýarlar. Nämemişin kesel barmyşyn. Hem genosid gidip dur-a ýöne türmä düşeniň köpüsi gelenok yzyna. Görüp bilenoklar ýöne genosidi. Nämemişin hökman biri eliňe kalaş alyp gapdalyndakyny atmalymyşyn uruşmyşyn şol. Geçenki Orsýetiň telewizorynyň nemesi-da, peýdasy-da şol. Hı. Prowokatorlaryň. Geçenki temamam şu-da adamyň sany Türkmenistanyň adamyň sany e, nämesi? Adam sany da şu geçen tema açdymy? Berde ýazan Merdan Kömeler ýaly biz näme Türkmenistana migrant bolup bardykmy diýen sorap beren. Biz migrantmy bizlere kömede. Mesela başga ýurtlarda bosgun e, bosgunçylar e, kaçyp atalgamy bosgunçylykmy? Ana şunda kömek ederler döwlet. Ama bizler özümiziň watanymyzda özümiziň döwletimiz näme üçin bizlere kömek etsinler? Bizler özümiziň watanymyzda, öz döwletimizde rahat-rahat ýaşamaly, islegimizi gitip almaly magazinlerde durmaly şu zatlar. Näme üçin döwlet näme üçin iki bahada? Hökümet bahasy, birem geledi bazar bahasy. Doğru. Näme 46 diýseňizem, mesela Hah, buýruň. iki yarım milyonmuş. Nämesi? Bir halta un değil mi? Mesela iki yarım milyonmuş. Magazinde Aynen ne aynen. kadar bilmiyorum. Bir alan pe- bir bir ýaş ýaşulynyň alan pensiýasy e, bir halta una ýetmedi. Doğru. Doğru. Bir şu öýünde bir kary bolsa şu pensiýa alsa, şunuň pensiýasy bilen oňuşyp ýörýän maş maşgalalar bar. Şu pensiýa garap oturan maşgalalar bar Türkmenistan içinde. Hı. Ee, Ýaňky e, Serdar aganyň diýdiklerine goşulýan-da, hakykatdan hem ýani bullaryň e, niýeti neslimizi çürütmek. Ýani bu hakykatdan hem genosid etmek. Bularyň niýeti. Birem şu gullukda näme bar-da, paýok bar. Hemme kime deň derejede. E, soň e, şu menem şu häzirki Türkmenistan sistemasyna, gulluk sistemasyna meňzedýän-de. Hemme kimiň belli bir derejede paýogy bar, ondan soň sen buýrugy ýerine ýetirmeli. Buýrugy ýerine ýetirip-de näme edýäň? Paýogyňy alyp iýýäň. Şoň ýaly-da gol astynda tutýarlar şeýdip paýok bilen halky. Şuny okap geçin. Öz pasy pujurlygyny gizlejek bolýalar diýdi. Hökümete aýdyp oturan. Tuçe bu aýdyp aýdyp beriň 65-i geçen erkek adamlar köp ölüp dur. Diňe ýüregi dur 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 galypdyr. Dur galypdyr. Iki tanyşym diýýär. Hä, durup galan, ýüregi duran diýdi iki tanyşymyň diýýär. Ýaş 65-ne 55 iň nime nimesi 55 bize geçen hasapladyk. Memlekette mi olmuş bu 65 geçen erkeğin? Allah tanışım diýýär. Türkmenistanyň içinde. Ya demek istiyor şey kalp e, krizi, kalp şeyler e, çok demek istedi de. Orta ýaş 55 ýaş Türkmenistanyň içinde. Orta ýaş Ya 55 ýaş. işte benim e, patronum doktor ben bunu söyledim. Bizi biz de dedim Türkmenistan'da böyle böyle dedim. Sonra yağdan diyor. Yediğiniz yani bize pamuk yağı yiyoruz ya. İşte ondan şey daha çok ondan olabilir dedi. Yani Klimatymyz bozuldy. aynen. Iýjek içjegimizde witamin iýip bilmedi dogry düzgün. Mesela iň köp witamin iýjek biremini göreli aýallar, Ha çagalar, soňam evet. garrylar. Aynen. Şular köp witamin iýmeli. Bir de Şu bayram garraýan seýranda wagty alyp bilediler. adama çaga ýaly bolýar. Çaga ýaly bolýar garraýan wagty. Köpräk witamin ýemeli şonuň üçin. Siňekler erýär. Şuň belok köpräk ýemeli. E şunuň üçinem bizleriň orta ýaşymyz şu witaminler dogry düzgün pitasiýa edilmäni üçin orta ýaş 55 ýaş dep goýýan men. E nereden pitasiýa etsinler ki? Yani ayda e, kaç yani 5 milyon 6 milyon aylık bilen gidesen bir iki günlük şey yapasan alışveriş yapasan. Yani bir haftalık mesela. 3-4 e, semyada 3-4 kişi olsa bitti. Bir haftada Et bitecek. gymmatlady, un gymmatlady, ýag wapşe çirişçur ünmem. Hmm. Bärde başga-da bir zat bar, serediň, ildeşleriň hiç kellesi işlänok-da. Arzan ine mesele şo ýaňky aýtdy aýal dogan bar-a, gara ýag diýilýär-ä. Nämäň pagtaň çigidinden ýasalan. Dogrumy? Sabundan çelle aýrylmadyk şonuň. Indi şol mesele arzanmyşynda aldyň-da bar aldyň sen şony. Onuň gapdalynda ony boş beren bar, konserwa gymmat baha konserwa ýa alma ýa gymmat baha paçka çaýlar. Indi şoň ikisiniň bahasyny urýaň bol sen islän zadyňy ýagny ýaňky günebakar çigit ýagy alyp bolýar-a bazardan. Oňa. Şo taýda mugt ýarym beýläk gara ýag diýýärler şony halkam halys şo mugt diýlen zady ýaman öwredipdirler ylgaşyp ýatyrlar-ow paýa gidip barýan ýaly. Dogan şu ýerde türkde şu günebakar ýagyny hem daže ýemediler aňsat aňsat. Ýa tereýagy Doğru. iýerler ýa zeýtin ýagy iýerler. Saglygymyza zararly dep şu günebakary hem ýemeýärler. Bizlerde şu Zatlar. günebakar şu pagta Ya ýagy iýerler biz mejbur. pahta yağı hem duruşturmuşu sabun ya. Asyl iýmegem Sabun, bolanok sabunu diýýärler şony. yiyorlar yani. Bil- Şu bizleriň iýen pitaniýalarymyzdan şu iýen zatlarymyzdan köp keselçilik bolýar. Dogry aýdýar şu kim aýdan bolsa. Salam hemmäňize. Aleyküm salam, hoş gördük aga. Ha, hoş gördük. Giç ýagşy hemmäňize. Sesim gelýärmi ýa biraz bulamyjar gelýärmi? Ýok, ýok, geldi, geldi. Men size şeýle bir nemäni orta atjak. Ruh ýalak gezip ýören adamdan nämä garaşýaňyz ine, meselem, bir adam bar öňüňizde ine, ruh ýalak gezip ýör, ýagny kellesi işlänok hiç hili. Gündeki etmeli zatlarynam ýat tutan. Ýagny robot diýip alaýyň. Ýagny pikirlenme nemesi ýok. Näme desem bolar zombi ýaly-da. Hereket edip ýemek bile. Ýemeýi bilýär sadece. Hawa, Ýa şurada nemesinde gelýär. Gündeki gündeki eli disiplinlerini, hereketlerini ýat tutan, ýat tutan adam. Ýani häzir häzirki wagtda siz aýdýaňyz da, şu diňläp otyryn welin, bagyşlaň. Bu zatlar biziň bu halkymyza bu indiden soň düşündirjek bolsaň, ol şu wagta çenli aýdylyp gelinýär. Düşünjek adam buny tak-tak şeýle-de düşünip gitjek-de. Ýani düşünjek adam buny has gowy kabul edip aljak. Ýa-ki biraz kellesi işleýän adam. Ýa bir pikir pikir edip bilýän adam ýa gaty gowy düşünýär. Biz aýtmasagam düşünýärler. Hä, şu wagt bizden gowy düşünýänlerem bar. Ýöne şeýle bir zat bar, indi maşgalada, meselem, men indi biriniň çagasy we men häzir enem-atam kowup goýberse, meselem, indi maşgaladan kowup goýberse, men hiç hili idegim ýok. Indi meselem, men öz maşgalam, men özümi özüm mysal getirýän, meselem getirýän-de, indi meselem. Biziň türkmenlerimiz hem şolar ýaly häzirki wagtda, ýa maşgalamy meselem getirdim men. Ýagny bulaň gorkup ýören zadam ýa hökümet ýa garşysyndaky duran hökümet. Ähli zadam şondan neme edýärler, talap edýärler. Seň idegiňi etmeýän adam ýa saňa sere halkyna seretmeýän adamdan näme zat talap etjek sen şu wagta çenli islendik bir talap ýerine ýetirildimi Türkmenistanda? Şurada ýazylanlary birazjyk okap geçin-de. Ak ýaga diňe palaw etseň bolady dep ýazan bir watandaşymyz. Daşary ýurtda işleýänleriň 90% obalardan daýhan we çopanyň çagalary. Bir watandaşymyz ýazan, Zenanlarymyz size aýtmana-da utanýan, sizden haýyş, diňe siz oýandyrmasaňyzlar erkekler-de yzyny ýazmaýar. Buýruň dowam ediň. Köpelip gitdi şuny okaýyn dedim biraz. Bugünkü temany bilýäňizmi, e, Kerwen? Hawa, hawa, ýaňy e, diňledim. Korrupsiýa. Korrupsiýa barada. Ýa korrupsiýany e, korrupsiýany tuçy dogan korrupsiýany bir wada demet, e, korrupsiýadan başga häzir has zerur bolan bir neme bar da şu ýerde. Halk, ýani bizim bizim halk ne özara iň bärkijesi bir ara jemlenip pikir alşyp bilenoklar. Hiç hili hiç hili ýagdaýda bir pikiri orta atanoklar, ýaňky pikirden has uzakda galýarlar-da. Pikir pikir etmeli sözler sözlemleri ulananoklar. Ýani pikir etdiriji sözlemleri ulananoklar. Ýani gündeki durmuşdaky nemeleri ulanýarlar. Ýani bolgusyz bolgusyz nemeler-de ýani. Ol eýle, bu beýle. Ýani men beý diýsem gaty görmesinler hiç kim ýöne. Kerwen azalsyn ýalylar. Hazır indi bar az köp gelip oturtdylar. Sag bolsunlar gelip ýazyp oturtdylar hazır. Bar bar. Tuğçe dogan bar. Bar. Tuğçe dogan bar bu zatlar ýaňky biz şu zat şu hereketler başlandan soň çykyp başlandy bu zatlar ýüze çykyp başlandy. Ýöne indi siz Türkiýede ýaşap ýören bolsaňyz şu türkler bir-birleri bilen gepleşende nähili gepleşýärler? Bir-birleri bilen gepleşende islendik bir türk kim haýsy türk bilen gepleşse şo bir türk bolýandyrlar. Şo bir şo bir dilde şo bir nemede gepleşýändirler. Biziň türkmenlerimiz gepleşýärler. Memleket neresi diýip soradylar, soň ýene şundaýam e, biz hemmämizem bir türk diýdiler. Türk türk bilen gepleşen wagt. Men birinji oçur memleket neresi diýip soradylar. Menem şu taýda bir zat aýdyp geçeýin, şu türklere deginen wagtymyz. Şu ünüs beren bolsaňyz, e, köpüsinde okuma ýazma ýokdur şu türkleriň. Ýöne hak hukuk talap edende birinji ýerde durýandyr türkler. Hiç haçan hakyny hiç kimde goýmaýarlar. Ne hökümetde ne başkasynda türkler. Sebäp? Sebäbi näme? Sebäbi iki adam iki, iki türk bir ýere gelse ýa siýaset konuşýar ýa-da futbol konuşýandyr. Bundan ýany bir-birini özleri siýaset konusunda özlerini gelişdiren bular. Ýa Doğru. Şey ben de bir şey söyleyeyim. Beni ülkem Türkmenistan'a gitti de şey Ne zaman? dedi. E, bir iki sene oldu. Sonra şey dedi. Bir ay aça dedi insanları böyle komşuları za- şeyleri dedi. E, buranın şeyi gibi dedi. Özümü alıp bardım dedi. Gepler düşüntüremen dedi. Doğru yerlere aydaman dedi. Bir aydan sonra boş verdim dedi. Gep düşüntürmekten dedi. Bıktım dedi. Yani demek istiyor hani insanlar o yeterli şey, bir kişi iki kişi şey yapamıyorum dedi. Hani buranın düşüncesi gibi dedi oranı dedi bolmadı içem dedi. Bir aya kadar dedi uğraştım dedi. Olmadı dedi. Ama onu geçtim ha tamam Türkmenistan öyle de. Ya burada gözü açıldı. Geneller şey bazıları hala şey yapıyor. Savunup yatıyor karşı tarafı yani. Ya bizim gibi düşünmüyorlar yani uyandığı halde. Ya hükümeti koruyorlar hala. Ya ben Türkçe'ye hökümeti Karanlar indir. Yok apa. Kara hökümeti koruyorsa demek ki bir çıkarı ya da geliri vardır. Yani bu Aynen. koramağının koramağının bir amacı yok abi. Yani halkımıza bir peydası var mı ya da sağlığını becerettir mı ya da iş üpjünçiligi dolu derecede var mı? Yani bu korur da yani biz de korurduk. Hemme zadymyz dört dörtlük bolsa näme üçin korumayalım? Biz de korurduk da dört dörtlük bolan bolsa hemmemiz. Ya Yani doğru. medisina ulgamy, bilim ulgamy. Ya her gün memleketi arıyorsun yani çocuklara arkada diyen goşgy ýatda sik tövbe estağfurullah. Başlarym arkada E, bir diýen de goşgusyna bir sen de bir bilim şu ber-de. şu bir de şuna katılmıyorum. E, vatan dönüğü diyor. Ya vatan dönüğü bir kere ne demek bilmiyorlar ya. Bize biz mesela ben vatan dönüğü değilim. Ben vatanıma aşığım. Vatanımı yani koruyacak şekilde ben erkek gibi durarım. Ama Bak, e, Turan Birli, dönü diýen adama vatan näme diýip soramaly birinji oçurt. Vatan demek näme diýmek? aynı vatan bile Aýdyp hükümeti bilen bir yerde yürüdüler. Giç ýagşy Alparslan. Vallahi. Şu Alparslan efir alsana Alparslan gelip bilýän bolsa bilse. Aleyküm selam, hoş geldin. Alo, salam aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldin. Alparslan gowumysyň? Sesiň haýal gelýär ýöne. Oňa Hudaýa şükür. Abi sallaja. Watan Sesi gelmedi abla. Şurada öyle diýen bir watandaşymyz ýazyp oturan da dogry zatlar aýdar siz e, edilen zat ýok diýer. Bir bizleriň edenimiz bilen bolammy? Siz niçe etmişsiz? Siz Türkmenistan vatandaşı dälmi? Bizler de demeli. Bize elimizem kar oturtdular. Hemmemizem karışsa şu Türkmenistan vatandaşı çıkıp Ya her kime öz fikrinden ya sizlere yakşı жизнь gerek mi? Bize tayarlap blüdüçkadan getirip veren sizlere. bir de bir Buyurun. şey söylemek istiyorum. Şey e, bizim bizlerin ovada bir kız tıpı bitirdi geldi Aşkabat'ta. Bitirdi geldi. Yani belli pula Yapın. pula kurtardı. Son geldi enesi kesel oldu. Enesine asma vurdu. Enesi bir günde tövbe ettim öldü. Be. Eşi dostuz mu? Hawa, eşitýäs, eşitýäs, aýdyber. Vallahi. Yani ben onun psikolojinin psikolojisini hani onu duyduktan sonra ben e, şey oldum nasıl desem kendim yaşamış gibi oldum. Bir kere dinle pula kurtarıp geldi tıpı yani medisinanı şey enesine ukol uğradı bir ukolda öldüredi enesini. Yani e, reaksiya veredi. Ne? Bütün ömür indi Ben şu ne, travma kaladı o kıza. vicdan azabı da vicdan azabı. Yani ben yine şu temamın e, nemesi şu da korrupsiya. Korrupsiya. Bütün ömür travma kaladı o kızın. Korrupsiya. Girip sonra Men çagyryp yapmayalım. kerweniň özi gidiberdim. Aýdyp Kerweniň özi gidiberdim. Ýok, iş çykandyr gelmeli ol. Gelen sen e, neme bu tema Ha, hakkında dogry. değil Giç gowy meseleňiz, agşamyňyz haýyrly bolsun. Nädýä? Kim Aýdyber, Alparslan konuşuyor? diňläs. Indi nähili? Uzaklaşdy. Uzaklaştı Sesim ama oňat gelýärmi? ses Ava geldi geldi. Kerwen meni çagyrdy-da özi gidiberdim diýen bam kerwen şu töwerekde. Kervan az gelir. Gelir. Aha. Nerede yok Giç ekranda. ýagşy illeşler, gowy meseleňiz, agşamyňyz haýyrly bolsun. Tamam tamam Alparslan. Korrupsiýa hakynda, paýok hakynda bir düşünjeleriň bolsa aýdyp geçseň. Men korrupsiýa barada ýaman gowy täzelik aýtjak men şunça. Özüm bilen baglanyşykly bolup geçen waka 4-5 günlükde. Meni gyzym täze pasport aldy. Indi 16 ýaşa pasport alýar Türkmenistanyň. 16 ýaşa ýeten her bir ynsany. Dogry. Indi bu pasport aldy. Pasport stol bu pasporty berenden soňra e, arçynlykda bunu e, uçarda goýmaly. O arçynyň eli bilen ýene bir gezek pasport stola gelip gitmelimiş pasport. Birinji bile sistema ýalňyş. Bar ony gelim. Indi men ozal gaýtmam 8-nji ýylda şol uçarda goýmak üçin hiç hili töleg zat ýokdy da. Ha, indi gör-de kakam daşary ýurtda işläp ýör. E, meň ýaşulym giden ýaňky uçarda goýdurmaga pasport alyp giden. Muňa diýipdirler ýaşuly adam ekeniň. E, başga kişilerden 50 dollar alýas. Ýöne sen ýaşuly adam ekeniň senden 15 dollar alaýas diýýärmişin seret diýilýän zada. Birinji bilen dollar dollarmy ýörýär o taýda? O taýynyň pul birligi dollarmy? Ondan soň ol uçarda goýmak üçin näme üçin pul soraýar. Indi men şurada gaharymyň gelen zady men ýaşuly hem şony diýenok şolara. Hmm. Men näden bir sorag gidip şolara şo haram adalara şo puly berýäňiz hem Hani men güne tut da bas ya öz ýaşulym ara. Kakam. Hmm. A näme diýä gideniň 3 ýyl 4 ýyl bolýan diýä näme üýtgändir ötýän diýä bärde diýä. Ä ber bir işe diýä beräýmeler diýä diýä näme diýä. Düşünje üýt o taýda bar düşünje düşünje gömülipdir o taýda. O taýda hiç düşünje zat galma marlaşyp bir öňküden hem beter halk bar. Indi maňa şol pul alanyň nomerini beriň diýsem hem edip bilenoklar adyny familiýasyny diýsem. Men ony taparyn ony men ne. Iş ony nima diýjek bulardan pasport stollap kiçiräk bir wezipeli bir seržant ýa-da obaň oba soweti arçyny şolar ýaly arkaýyn para sorap bilýär-de şo taýda. Otkryt açyk açyk edip otuplar. Dollar cinsinden. Öyle Dollar yaptığı cinsinden zaman kimse sormalı. Illerden 50 dollar alýar sen ýaşuly adam ekeniň. Sen 15 dollar beräý diýýär diýär ol komi ol ol Brotinadaky ne akmaklyň ýurdy diýär şo şoňa barypdyr o taý. Atkryt hiç zatdan çekinmän, Tuğçe hiç zatdan çekinmän, gypynç etmän, isleseler dollar, isleseler manat, göni baran graždana aýdyp bilýärler getirişini. Ana şol ýagdaýda biziň ýurdumyz. Dogry. Muny nähili ýok edip bolýar bir düşünjeňiz barmy şu korrupsiýany nähili ýok edip bolar? Korrupsiýany ýok etmek üçin ilki bilen o taýyny duruşyna rejim üýtgetmeli aýarlaw. Mhm. Ine men arada bilemok efiriňizde ýa Azat Aýbardamy. Singapury mysal getirdim. Men Singapur 45 ýyl mundan ozal korrupsiýada nomer 1 Singapur. Arça külbede ýaşaýar. Geda, geda ýaşaýarlar. Şolar nädip edip bilen bolsa bizem şolary öwrenmeli, etmeli. Özem Singapur e, her olaryň eden işleri hemme zat ba Ha? Şuny belläp geçin, Singapurda bir e, näme ýok. Her ýerden bir gelindi, gelindi e, nämeler bar. Özüniň ýerlikli Ýok, e, o belli bir millet ýok. Ha işte ýerlikli ýerlikli millet ýok. Belli bir millet ýok. O taýda hindiler hem Bangladeşliler hem, Hytaýlar hem, Taiti diýýärmi, Tailand diýýärmi, Taýwan, garym gatym olar. Aýnen, aýnen. Şunu aýdyp geçelim. Şonda da şolar şu wagtky şu wagtky derejä gelibildi-de şolar. Bolmasa hersi bir kafa şolaň häzir şu wagt. Şolar nädip başaran bolsa bizem şony başarmaly aýallar. Häzir men plan zat etmeli diýenim bilen häzir ol bolmaýar ol. Şolar nädip oňaran bolsa, nädip bejeren bolsa şol işi biz hem şeýdip öwrenmeli. Dünýäden ör örnekler bar näçe döwletlerde. Diktatorlyklaryň hiç bir diktatorlygyň uzak aýakda galan ýeri ýokdur. Sebäbi oň eýýäm fundamenti ýalňyş o zadyň. Uzak duranok ol, durýan ýalylar durýar, duranok. Saddam gitdi, Saddam. Amerika kafa tutan adam Saddam gitdi. Bularda güýç barmy? Bular bular 5 sany daýhana güýç etýär bulaň. Bulaň durmajagy ýüzde ýüzde. Ýöne wagtynda agyr ýüklüje geçýär diýip bir türkmeniň sözi bar-a. Geçende ýüklüje geçýär-de bular hiç kim bolup galar taryhda. Näme üçin Çingiz han öz mazaryny gizletdi? Derýaň derýaň öňüni böwet etdirdi, derýaň düýbüne gömdürdi özüni. Gömenleri öldürtdi, o gömenleri öldürenleri öldürtdi. Olaňam öňünden çykyp onam öldürdiler. O toparam öldürdiler. Hiç kim bilenok şoň mazaryny nirde. Sebäbi özüni özünden soň dünýä milletleriniň ýigrenjegini bilýärdi. Gabryndan çykarylyp it e, süňkleriniň itlere beriljegini bilýärdi şol adam. Şular nä bilenokmy şo zatlary? Bilýärler. Eger-de bir biri, aýallygyň biri bir zady bilip edýän bolsa, bir haramlygy ýa bir bidüzgün, bikanunçylygy bilip edýän bolsa, Şol şeýtandyr, şeýtan. Diňe şeýtan bilýän zadyny etýändir. Ynsan akly ýerinde bolup, ynsan adam, adam aslynda ynsan sözi arapça sözi unutmak, unut, unutgan diýmek manyny berýär ynsan sözi. Ine şu gün bir zat ýalňyşýar, soň toba etýär, soň onam unutýar, ýene bir gezek ýalňyşýar. Aslynda beşer şaşar diýýär, adam bir ýalňyşmaýan adam ýok. Ýöne ynsan bolan ynsan şondan näçe ýalňyşyndan soň toba gelýär indi men muny etmäýin diýýär. Bularda onýa zat ýok. Şoň üçin bulaňam haýatda galmak nemesi syfyr. Bilemok ýöne näçe wagta çekjegini ýöne güm bolup gitjek bular. Gidenden soňam taryhda ýigrenji türkmeniň taryhyna iň bir ýigrenji haramzada nomer adin adam bolup galjak bular. Ýüzi garasy da Özlerem bilýär, özlerem bilýär. Ýandakylaryň ýallaklap el çarpýanynam bilýär. Watan habarlar programmasynda aýdan hatda barynyň ýalanlygynam bilýär. Ýandakylaryň Gözel Şagulyýewa, Jemel Saparowa ýalandan öwýändiginem bilýär. Bilýär-de bilýär. Ýöne näme üçin edýär? Şeýtanyň funksiýasy bar bularda. Şeýtan ornaşypdyr bularyň organizmine. Lan mikrofon söz açyk. Temadan daşlaşmaň da biraz şurada birazcık okaýyn. Hususyýetçiliğe geçmeli de ýazan bir watandaşymyz. Geçseň özi ýok bolýar diýýär korrupsiýany. Alparslan kakyňdan 15 dollar istediler diýseň täzelik emes o wzýatka öňem bardy da ýazan watandaşymyz. Ýok ol mende boldy diýip aýtdym la ýol Türkmenistana täzelik diýip aýtmadym aýa. Mende bir düşünlikde bolan waka diýip aýtdym ýagny. Stada bu näme hususyýetçilige geçseň özi ýok bolýar diýýär welin ol döwlet üçin gowy sistema ol ýöne ýaňky Singapurda Singapuryň patyşasymy näme premýerimi öz doganynam basdy korrupsiýa ýol bereni üçin. Şonda kada kanun oturmaly, her kim öz ýerini bilmeli. Her kim öz bilmeli ýerinde oturmaly, bilýän ýerinde. Aynen aynen. Hiç hili af, af bolmaly däl. Doganym ýa dolananym diýip durmaly däl. Tribalizm aýyrmaly. Sowukganly bolmaly. Hiç kanaka gar daýymyň ogly, halamyň gyzy, şuň ýaly zat bolmaly däl. Bu otwestwennyý iş. Döwlet işi otwestwennyý iş. Şonuň üçin bilen adamy goýmaly, işini bilen adamy goýmaly. Ya işini bileni geçinler-de. A bu dogry düzgün alkaş gibi konuşuyorlar. Doğru, doğru düzgün bir konuşmanı bilmiyorlar ya. Diline ýazylyp Babasymy desen, babasymy desen batasy da her minutda bir söz gepledi ya. O ne ya? Ýok, eline Yani ýazylyp gazet bilen ýok. öňündeki ýazykly olany dogry düzgün okamit iki sözü bir araya getiremiyor ya. Ya Kazakistan'ın şeyi nasıl çatır çatır konuşuyor. Adamın duruşundan biraz tik, tik, tiksinip duruyorlar. Ya öyle bir çatır çatır bir sözünü yerinde yerinde. Konuşsa boljak ýa. Aýal dogan Turan birligi şo zatlar ýörite edilýär şonuň ýaly aňkow adamlar ýörite eltilýär şo taýy. Ine siziň içiňizde duýgy bardyr. Ýigrenýäňiz dogrymy? Siz siz ýeke däl-ä köpçülik. Evet. Onsoň Dogry. bar bahana şularda diýip görkezjek bolýarlar. Arkasyndaky sistemany görkezmejek bolýarlar. Görýäňizmi şo inçe ýollaryny? Halkam soň şu uly surat görüp bilmeýär. Şu kiçile kiçileriň aşagynda näme edip şular ine şular winowat. Berdimuhamedowlar hemme zada Berdimuhamedowlar winowat ýaly görkezýärler. Asla ama aslynda ýukarda oturan başgalar bar. Bularyň üstünde oturanlar. Ine şol öň Berdimuhamed Nyýazow boldy soň Berdimuhamedowyň atasy. Indi Serdar, indi Serdar öz Özlerini prezident saýlajak bolanlarynda näme myş-myş aýratdylar? Ä, ogly ýaşmyşyn, ýegenlerine ýigrenýänmişin, gowy seretjekmişin. Atasynam, Nyýazowam, bunam özleri çowur adamlar goýdy, onsoň ötaýda hiç hili üýtgeşiklik bolmana mümkinçiligi ýog-a. Şu ýerde ine Itden-ä it bolar, gurtdanam gurt bolar. Dogry dämi? Dogry. Da üýtgemez, üýtgemez. O, o geçen bilen. Şu ýerde bir sorag sorajakmyn da şu ýerdäki watandaşlardan. Ine häzir Serdar Berdimuhamedow näçe aý boldy? Martda boldumy prezident? 7-8 aý boldy, değil mi? Şu gelenden beri bir üýtgeýän zat barmy Türkmenistanyň içinde? Bir zat üýtgedimi öňki boluşyndan? Ýo, men üýtgeýän şey görmedim. Ne ýaş prezident, hyjuwly prezidentmiş, e, kellesi oňat işleýärmiş. Hany bir üýtgeýän zat boldumy şu halka bähbitli, halka bähbitli bir üýtgeýän zat barmy? Ýok. Dollar düşdi diýdi. Dollar düşdi. 2 kurs. Dollar 2 kurs. Nem aýdyp geç belle. 34 ata. Ya dogrusy beter olduk ya. Beteriň beteri bar dediler. Tuğçe abla men şu taýda bir zada haýran galýan. Tuğçe abla. Buyurun. Häzir şu hakyny talap etýän adamlar aktiwist, aý bular näme, bular halk duşmany diýip şulara etýän, şular duşmançylyk edip edýän tagallasyny halk üçin etse-de, şular halk halka bolsun edip etse, şonça energiýany halk üçin bolsun edip, bolsun tarapa, plýus tarapa siňdirse, näme-de bolsa bir zat üýtgejek-dä şo döwletde. Şoňa-da kelle dişlänoklar şolar. Ha daşary ýurtdaky öz halkyny eý eýle siz beýle diýip kösäp bir giden kazýol ugradyp ýa efire çykaryp şoň bir şoňa-da finansowy neme de goýberýär bular. Dogrymy? Şo zatlary et etmän et aý borla bularam diýer goýar da diýip hany men halkyma seredeýin-aý diýip indi indi eýläk men bir kakam ýaly bolmaýyn-aý diýip şoňa berjek çykarjak çykdaýjyňy ýa şoňa berjek energiýaňy halka siňdirseň näme-de bolsa bir üýtgejek-dä şo taýda. Ýumruk ýalak döwlet bäş ýarym alty millionam adam ýa indi olam ýok. Etjek täriň özleri etmejek bahana diýýär. Ýa o Russiýadan bäri gelmedi ýa bir kere rus haýrany o. Ýok. Rus haýrany onlar. Rus haýrany däl dogan rusuň köpegi ol. Şonuň güjügi şonuň kuklasy. Hä kuklasy. Eh. Şu mert zenanlar ýazanyny okap geçin oňat zatlar ýazan. Şu prezident diýä KGB-niň ýaýradan myş-myşy diýä. Serdar ýaş gowy bolar diýip. Gaty köp finans gidýä şu ýaňrap ýörenlere diýä. Soňam şeýle bir watandaşymyz ýazan beter boldy halka kanun çykardy arkasyndan bıçak urup wiza Wiza bu näme diýmek bu? Olsun proýekti. Vize konusu da bende geçe, geçici olarak bence geçicidir bu da. Türk ülkelerine. Seçim Seçim bolup Ters bitene kadar mı? Ya onu bilme içeriği ne kadar ne anlaşmalarına bağlı. Nasıl anlaştılar onu bilmiyoruz ki. Hmm. Şu ýaňky paýok, paýok temasyna gaýdyp gelsek-de meselesine, şu ýerde ine Mertden onlar ýazyp oturan-da Gazagystanyň Galadomoryna gaý ýatlap geçiň diýýär. Gazagystanda 2000 1918-nji ýylda, soňam 1930-njy ýyllarda Galadomor bolan rus rus hökümeti Gazagystanyň halkyna açlyk getiren bu kolhoz režimini getirip, kommunistleriň kolhoz režimini getirip, açlyk döretdi. Ne tolko Gazagystan, Ukraina, Türkmenistanam bar şunuň içinde. Bu ruslaryň proýekti diýdi. Hawa, ruslaryň ruslaryň proýekti. Şol kinony görsünler. Şol kinonyň hem adyny ýazyp goýberseňiz, kyn görmeseňiz, ýadyňyzda bar bolsa. Zulmatdy, кажется, şu kinonyň ady. Zulmat diýen bir kino bar. Watandaşlar, şuny eger gyzyklanýan bolsaňyz, şuna girip görüň, ýaman oňat gyzykly kino. Bizler Türkçe mi, Rusça mı? Türkçesem bar, Rusçasam bar. Ýok, ýok, pardon, türkçem däl, rusçam däl, gazak dilinde. Onuň türkçesinem, rusçasynam tapmadyk. Ruslar rus dilinde gepleýär, gazaklar gazak dilinde. Ama düşünse bolýar. Düşünse bolýar. Ýaman örän gyzykly kino. Şu nähili adamlar açlykdan ölenler. Şu gazaklar taryhyny gizlep saklap bilipdirler şu wagty. Şu ruslardan, Rus imperiýasyndan, ruslardan, çekistlardanmy näme diýerler, şulardan saklap bilipdirler taryhyny. Häzir indi bolsa ýaýlap film film çekip ýaýlap oturanlar şu kinolary açlyk döwründe nähili adamlar gynalyp şu kolhoz döwründe kolhoz režimine geçen wagty näçe 8 millionmy 8 million halky ölen Gazagystanyň. Hmm. 8 milyon demek bir yani Bir döwlet. Yani Türkmenistan iki döwlet demek, iki döwlet. Evet, neredeyse aynı. Şurada şu kinonyň adyny ýazyp goýuňlar, Zulmat kinonyň ady. Biriniz ýazyň şura, Mertjenanlar kaýsyňyz bolsam şurada görsünler, okasynlar. Eger kim gyzyklanýan bolsa girip görsünler kinony. Google'a ýazsaňyz çykýar. Ine şu Rus imperiýasynyň aýdan zatlary şu. Alp Arslan ýaýyna gelsin soragym bar diýýär. Alp Arslan çykdy bir işi bar кажется onuň. Men bir aljak bolup. Ýok bärde ýok. Bir de ben bir şey söyleyeceğim. Ben Türkmenistan'da baktım iki çocuğum vardı. Sadiye vermek istedim. Son o çıra yazıldım. O çürüm geldi. Ee, şey e, müdürü e, neymiş? Baş ağrıyormuş. E, son e, bahane üret otan da e, pul bilen etmek iste oturan. Yani dokumentlerin arasında pul yok. Son baktım oturdum hiç kabul edeceğim hem ilk üç gün gidip gelemen gidip gelemen kabul etmeyecekler pulsuz. Son olsa ne zaman gitsem müdürün baş ağrıyor kabul etmiyor. Ben dedim ya ortalığı karıştırdım ahır. Ben dedim ya senlerle gep, gepleşmek için ben dedim buraya bir tane dedim skoru ambulans getirip koyayım mı dedim. Bu ne ya dedim hemen e, müdürünün kapısını yam çalamıyorduktan girdim direkt. Böyle böyle dedim. İki çocuğum var sadece vermek istiyor oturmadı. E, yoksa dedim şeye gidemem dedim. Gitmeli yerine gidemem dedim. Ablana garana. Ha, gitmeli yerine gidemem dedim ona göre dedim. Hemen kapıya böyle durdu. Gitmeyin de. E, soň bakdy, srazu koşdurdylar. Ikide e, iki dokument ikide de. E, tamam diyor. Bir, bir çocuğunuzu, bir çağınızı alalı. Dediden birini aldylar sraz. Ikinjini hem soň aldylar. Biçiden yani birkaç ay sonra ikinjini hem aldylar. Yani demek istiyorum ki yani böyle bir hemen çıksan bular toplap bolady yani. Aynen biraz yani sesini çıkarmaly sesini. Aynen Sert dur. aynen. Yani Aynen. korrupsiýa birazcık dayan daže radomdan už başlady korrupsiýa her ýer korrupsiýa. Aynen aynen. Hem e, pul verecek e, ayda pulunu yani kalk palojunu verecek mi? Ona mümkünçilik var. Şu taýda apa siz çagalara değinip geçdiňiz-de. Şu meň garyndaşym, ýeğenim e, Şekerde ýaşaýar. Şu diýe men diýe öz harakterim sebäpli diýe şu üç e, çagamy diýe e, haýatda saklap kalyp bildim diýe de. E, hiç kim bolnisa eltýä diňe kes e, üç çagasam kesel doguldy da. Diňe gözü bolnisadan açylmaýar. Soň diýe çagalamy eltýän bolnisa diýe hiç kimiň umrunda däl diýe. Ýani jüýsüne haçanda pul soksaň seretýärler bolmasa ýok diýe. En soň näme etdim diýe. Hemmäňizem gerekli ýerlere wideoňyzy aldym, gerekli ýere ugratýan, gerek bolsa ýazýan zat diýip diýip şeýdip gorkuzyp diýe işimi etdirdim diýe. Şeýdip diýdi öz hakkymy bulary gorkuzyp alyp bildim diýe. Hemme kim muny etmeli diýe. Häli bäri şu uýgulamaýy uýgulaýa. Şoňa hiç kim hiç zat diýip bilenok. Sebäbi özüniň hakyny talap edýär. Ine şondan näme çykmaly. Üstün çykmaly ki öyle kazanacaksın. Doğru. Eý, birem e, Alparslan ýaňy aýdyp geçdi-de ýakynlary hakda gürrüň berdi. Şu 15 dollar zat diýip indi şu korrupsiýa meselesine dönsek, e, halkymyzam muňa elwerişli-de korrupsiýa öwrenen uje, berip öwrenen halkymyz. Yani birinji uçur öz e, ýakynlarymyzda bu gürrüňdeşlikleri köpräk Ama geçirmeli. öyle panyantalar var. Biraz önce işim bitsin de ne olsa olsun izine düşmezler. Ama para nereden geliyor? Paranı biz göndermesek nereden yapacaklar şu Aynen. korrupsiyonu? Aslında pul koyarmalar lazım bilinme. Korrupsiyonu yatırmak için. Ya halkın halk öğretip koyar. Tizräk işim bitsin. Ee, Hmm. tanış bir, bir ýere lüboý bir zat boljak bolsa, bir zat etjek bolsak tanyş agtarýas. Dogrumy ýa ýalanmy? Doğru. Tanyş tapyp pul bermeli eline pul sokuşdurýas sesine, jübüsine. Şonuň arasynda işimizi bitirýäs. Apamyň ogly e, tıpda okuydu da pra- praktika gelmiş. Sonra böyle bir kitesine ok olursam diyor e, cebime para koydular dedi. Ner Türkmenistanda mı? Aa, cebime para koydular dedi. Hemen çıkardım verdim geri dedi. Madem sakın dedim hiç kimseden para almayacaksın dedim. Para istiyor Doğru. musun? Benden sor dedim. Ama kimseden cebine para almayacaksın dedim. Doktorluğunu yapacaksın dedim. İşini yapacaksın dedim. Hiç kimseye cebine para koydurma dedim. Yani o düşüncede E, Doğru. o paranı Hipokrat'ın dedim yeminine. benden iste dedim. Ben veririm dedim. Ama dedim milletten para almayacaksın dedim. Hasta kesel geledi dedim. Doğru. Sonra hay hay dedi. Siz indi bu gepe neme siz karaň. E, meniň e, enem hasta. Soň babam giderden, babam 90 yaşında. Giderden doktora alyp gaýdardy. Soň e, atam, atesim kisesine pul sokjak bolardy da. Hyzmadakysy zat diýip, ik olup bere, dawleniýe ölçep beredi. Soň dedi ki, Näme? Ýok, hiç zat istenmen, gerek emez dedi. Almydym ony. Ama babam gelerden öý hyzmadakysyny ber, hyzmadakysyny ber diýip, meniň atesimi kysdy. Yani muňa näme diýjek? Babam 90 ýaşynda, onda akyly ýok. Ya birem hasta da özünün kızı. Madem o kadar ver, verdirmek istiyorsun, o doktorun gözüne girmek istiyorsun. Ver çıkar cebinden özün. Ya burada atamı kıstıysan ver para, ver para. Tövbe. Almajak adamy hem zastaýt edip aldyradylar. Hmm. Ýöne bir zat aýdaýyn, bu zatlar gowy zat. Ine ýaňy primer berip geçdim. Iki türk bir araya gelse ya maçtan ya da e, siyasetten gepleşediler diýdim. Yani biz hem berde kendimizi geliştiriyoruz yani. Allah'ın Aa, izniyle. evet bu da hani bu bu şeylerden hani yola çıkma. Bu yola çıkmak da başarının yarısı. Ya şu gep şöyle çıkıp gepleşmeye ucu ulu bir neme bu. Geçen Başarı. yıllarda göre gördünüz her ya bir beğeni bassan da korkuyorduk beğeni basmaya birini. Hawa. YouTube'da beğeni bassaň e, izinden gör e, neme e, bilinýämiş YouTube'da neme basanyň like basanyň diýip näçeli myş-myş çykardylar. Korkuzup adamlary. O da hani şey öyle Azap algı çıkar, çıkaracaklar. Yalan hemmesem yalan. Korku propagandasy. Aynen. As aslynda bara şu like basylan ýa görünýä. Hakykatdan hem görünýä. Ýöne e, şu azatlyk diýip halkyny satýan adamlar bar da, azatlyk e, ýöretýän ýaly edip halkyny satýanlar bar da. E, halkynyň bähbidi üçin eğer şu halkynyň hakyky azatlygy üçin göreşýän adam öz etrafyna e, toplanan watandaşlaryny korap tutýar. A, muny like basanlary kim orta çykarýar? A, bu Ak Welsapar, onuň kanalyna gelenler, Azatlyk. Azatlyk hem satgyn. 100% yani subutnamalary bilen subutlandy Halkyň Sesi kanalynda. Onlar hem döwletiň bir gurluşy. Yani e, halkyň peýdasyna işleýän ýaly ýöne döwlet kontroly altynda. Köne, köne wagtyň ýalan soň başladylar. Şu 30 ýylyň 30 ýyldan soň e, Azatlyk radiosy şulara satyldy. Öňler ýaly däldi. Birem dogruga, dogruga like basmak, dogrulara like basmak jenaýat bolsa, yani şu bassyn bakalım. Şuny jenaýat diýip subut edip bilse. Şurada e, kinonyň adyny ýazypdylar. Ulu Dala, Dala Zary diýip, Kazakçasy bu кажется. Палач Великой Степи diýdi rusçasy. Soňam şu Zulmat diýen kinoýam bar, şuny şu kino bizleriň görenimiz Zulmat. Z Zumnat mı? Zulmat. Zulmat. Tamam. Şuny hem ýazdyp alyň, bu hem ýagşy kino. Палач Великой Степи. Şulam Kazakça. Kazaklaryň gören azaplary, kynçylyklary bu Rus imperiýasyndan. Aslynda bizleriňkini keşke bizleriň türkmenler şu wagtlary şu bolan zatlary saklap, taryhda saklap goýan bolsalar, bizler hem az şulary film edip çykaryp görkezsek bolýardy. Bizleriňkiler hem e, türkmenler hem az näme görmedi, açlyk görmedi, kynçylyk. Ama bizleriň köp taryhçylarymyz e, satlyk, satlyk taryhçylar bulary saklamadylar. Ýokladylar taryhymyzy. Doğru. Onun için hem biz az taryhymyzdan bilemiz ýok, hissady bilemiz ýok. Şu Rus imperiýasyny güýçli diýip ýüregimize hem köp e, watandaşlarymyzyň güýçli diýip ýüregini hem sebäbi şu taryhymyzy bilmeýänimiz üçin. Doğru. Azatlygyň ýygyny almasyn diýýär-de. Hawa. Şu filmde izleýän bolsaňyz, e, bir nämede malhananyň üstünde, krişasynda, nämesinde, otlaryň arasynda bir sumka tapýar. Kim o? Bir maýoryň nämesini, çitisini kimi. Şu alyp açan wagty o ýazylan zatlary okaýan bolsaňyz, şu taryhyny ýoklamaly, harplaryny, alfabetini ýoklamaly, ütgetmeli. Rus alfabetine geçmeli, Kazaklaryň alfabetini ütgedip. Rus alfawitine geçmeli ýazylan. Tarapyny ýoklamaly. Ana şundan soň uje tabyn bolýar adam. Halk tabyn bolýar soň. O taryhyny pozýarlar-da. Hmm. Biziňkileriň orsa orsa aga diýip ýörüşi ýaly-da şu wagt. Ya mela doğrusu tarihi bu tarihi buraya geldim öğrendim. Yani, yani öğrenmenin yaşı yok da buraya geldim öğrendim. Kim ne dese desin Rus Rusya'nı Rusya'dan şey oldum ya. Soğudum. Ya Rusça Rusça geplesim gelmedi ya. Aynen. O derece soğudum ya. Akasy Türkmenistanyň içinde wagtyň hiç zat görüp bilmeýän eken. Aynen Rusya manyak şekilde ben şey Putin'i savunup yatantım ya düne aynen kadar. aynen. Böyle içinde hiç zat görüp bilmeýän daşarya çykansoň уже adamyň gözi açylýar eken. Aynen. Şu syýasata garyşanlaryň hiç birisem Russiýany gowy görýän däldir. Syýasat, halkyň arasyndan syýasat alyp barýan watandaşlarymyz. E, birem bu taryh meselesinde e, bir, bir ýurduň taryhyny ýok etmek üçin diňe alfabet değişiklik etseň ýetenemiş. Beýle eşitdim. Ben var ya alfabetin harfleri kesin alfabetin özler taryhyny O zaman e, bize Niyazov güzel iş yapıp gitmiş. E, Kendi alfabetimiz oldu. Berekella indi bir Onam ol eden däldir arkasynda adamlar bardyr-laý. Aleyküm salam. Hawa, onuň arkasynda ýukarda oturanlar bar. Hramow, Žadan. Ýene kimdi onuň adyny aýdyp geçseňiz, ýadymdan çykan bolsa. Hramow, Žadan. Açertow dagy bar. Hä, Açertow. Ine şular bardy. Näçe ýyllap türkmeniň üstünde oturanlar. Hemme İşte ministrler şey yapıyorlar, besliyorlar ve sunuyorlar. Tamam. Hemme okuw kitaplaryndan birinji synpdan ta on ikinji synpa çenli hemme lüboý bir kitap alsaňyzam şu Hramowyň goly bar. O kim türkmenleriň kitapyny ýazyp, bizleriň çagalarymyzyň kitapyny ýazyp kim ol? Rus mu o? Tabii Bakın ki Rus. bilmiyorum. Rusam däl, Aa, ýewreý. Ama Russiýanyň iş e, nämesi, watandaşy. hmm. Rus Ya imperiýasynyň doğru nemesinde-de ya. ol aslynda. Aa. Bir de şuna ben e, şeyim. Yani burada 4 orta bilim 4 5'e kadar. Bizlerde 12 yıl okudular orta bilim. Hawa. Kusura bakmayın can geldi. Tamam Alparslan'lık. Gelip bilen yana. Gelmek istesem. Birem şol arada gürrüňdeşlik geçildi. Neme diýip, edebiýat e, öz diliňde edebiýat kitaplary çykmasa, ulanýan sözüň azalýar-da. Onsoň ýaňky onsoň adamlaram haýwana öwrülse, biri-biri bilen hiç hili düşünişip bilenok. Her kim özünkini dogry diýjek bolýar, ol söz tapylanok-da şoňa neme etmäne, ýagny köpçülikleýin söz ýok, onsoň sögünip başlaýandyr syn edip görseňiz. Derrew sögünişip başlaýar. Belli söz ýok diými şuňa? Näme etjek? Hmm. Garşylyk görkezjek. Ýa neşi TikTok-am käwagt syn etseňiz bärik gelip gidýärler-ä. Öz nebesini, ýagny öz pikirem däl-de, oňa öwredilen pikiri düşündirip bilenok. Derrew sögünip başlaýandyr bir munda barman. Öwredilen pikirem aýdybilenok. Dili ýok da sebäbi. Ýöne söz baýlygy Kitap ýok. okanok, zat edenok, hawa. Ya bir de ben şunu, şunu söylemek istiyorum. Mesela şimdi ben çocuklarım bilen konuştuğum zaman ya özüm hem şunu aslında da ya 3 4 dili karıştırıp konuşamız. Mesela Türkler bir Türkçe bilediler. Çünkü e, özümüz Yani dili ifade Türkçesi var. ifade edip bilmeyen dillere. doğru. Hmm. Ine Yani Olmuyor. bizlerde bir Türkmençeni bile e, doğru düzgün e, mekteplerde okutmadılar. Yani ene Ýok, ýok, dilini okadanok. Ýöne serediň halkyň içinde-de o şöyle düşünje bar-da, Turan birligi. E, Hı. Sözüňiz dowam edeýin. Ine serediň, meň bilen bolup geçen zatlar. Indi meň babam bar, dädem bar. Şolardan ulanyp berlen sözler bar-da. Şolar men bir gezek eşitýän, ýadymda galýar nämäni aňlatýanyny. Onsoň gerek ýerlerinde ulanýan-da, öz deň-duşlarymyň ýa öz Doğru. kiçiräkleriň arasynda bolup. Maňa aýdýarlar, sen nähili aýdýar, köne adamlar ýaly diýýär-de, garry adamlar ýaly diýýär. Seret, oňa seret. Hmm. Meň bilýän sözlerimi olar bilmese, men aýtsam eýýäm men garry adam bolýarmyşyn, köne bolýarmyşyn. Olar sowremennymişin. Habary ýok özüniňden dil bilmeýänligini, öz ene dilini bilenok. Doğru. O sözlerem şeýdip ulanmasaň kitapda ýok o sözler. Ulanmasaň hem ýitip gidip barýar-da. Doğru. Hiç hem söz baylığımız yok. Ay doğrular. Adamam azaldı. Vaktim çok geçti. Bir saat geç, iki saate geldi. Hadi geri geldi. Hoş geldiniz. Selam aleyküm. Alo. Hanım, Tuğçe Hanım beni aldınız mı? He, sizi aldım. Hoş geldiniz. Yaxşı mısınız? İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sağ olun. İyi kapatacak. He? Buyurun. Kapatacak mısınız? Yok yok yapıyorum. E, yağı akşam ana o günü çıkış ettinizler ki 18'inde. Hı. An şundagy yağı asuda asmanımız bar sizlere ne o gerek? Hundi mundin dep durganlaryny eşitip men nerum oynady. Häli kimni asmanynda e, daş ýagyp durupdy? Hiç kimin Evet. asmanynda daş ýagyp durgany ýok. Hudaga şükür. Ýene özünden päseni aladylar. E, ne diýdi? E, Karayına Suriye'nin adamları dedi. Osunam Afganistanlı e, adamları kaçıp her kasa her yakta ne etip yürüptü dedi. Hele bizenikini şetip yürüptü. Kaçmayın. Bizeniki ondan beter bolup yürüptü. Hazır yollarını açıverse adam kamayacak. Doğru, doğru. Doğru mu? Şunu, şunu aç gerek edden ya mahluka. Men indi birisini koluna açsa o süňekineçe gemreredi onu. Lekin akşam bilmeyin kalkman. Gelecek bol olsun. Liçin özüm simyandan 5 adam yollara açılsa da para tuttu. He. Yolları açsa hazır adam kamayacak. Biz yani asuda asmanımızda yaşa bir gelen nesin aslında. Aýal Haram dogan kul olaň öz pikiri däl, olaň öz sözleri däl, agzyna salyp berýärler. Şu dogrumy diýip onsoň ýaýradyp böler-de. Şeyine Ya Öz verirler. düşünjesi däl o. Ahır gözü Olardan görüp durupdy, aklı var. Her kimin özüne yeterlikli aklı var. Özünün aklını işletse bu mu ahır bu nele ahır? Ensesindeyini görünçelli maňlaýyňyzdagını görüň ahır. Aklı Taýyn yok. söz Ücretli aklı yok. He. Taýyn informasiýany agzyna salyp berse näme üçin aklyny işletsin ol? Aýdyp goýberýär ol. Yine de 5 yıldan beri ben şu yerde yürüpmen dedi. Erkek bolup hani o hatının nesinden girdiniz dep ayttınız ku. Hı hı hı. Maysa Ana da. şu balaga aytasım geledi de kanada o yenem girse de men bilen geçse de şu adam. Ha men şunu se nesini işitip tepe saçlarım tikke boldu. Her gezek yayın Allah açan vakit gelin. Geledi o arada sırada geledi. Alamazsın son şu vakti. Yaxşı Xuda xalasa dek yoluqsa yeter. Ha Yo, şunu aýal dogan. Serediň ýene orada adaýdyn. Bular Hawa. näsele şonu taýyn söz aýtýarlar ha. Hawa. Bulara pikir berýänler. sizi pejikdirmek üçin, ýagny çyzygyňyzdan çykarmak üçin şolara taýyn söz berýär. Onda siz hem gaharym gelýär diýýäňiz-ä. Olar şony isleýär. Olaň olaryň eýeleri şony isleýär. Şonuň üçin azajyk sowukganlyk bolmaly, sowukganlyk. Gaharyňyz gelmez. Men ýaňakan güldüm, ine şunda gülüp geçiň. Osunam ýene birisi ýene birisi aýtady bilet satyp durupdy diýdi. Kaçan barsaňam diýdi. Onsoň aýtady saat birden soň satady diýme, bire çenli satady diýme. Ne üçin bireçe satady? Başga kassalada ne üçin erteden ba? Lýuboý wremýa barsaň ba, bizänikinde ne üçin birde satady, ikide satady? O näse o? Karaňaly şu kassada satmak hökmanmy? Internetde satsyn. Hä, satsyn, oturan ýerinde satsyn. Elektronny poçtada satylsyn. Hemme döwlet, başga döwletlerde elektronny poçtada satylady. Kassa gitmek hökman. Indi bula bunu Doganlar rugsat berseňiz men gideýin. Şuny açyldy dep hasap etemele. Hmm. Yolla açyldy dep. Bular üçin açyldy. He. Gözünü bir açsynlar. Ýoluny açylganyny olsun görediler. Ana şuny diýin, şuny bir şuny bilen gepleşjek boldum da men, lekin äfsus ýok da. Ýok. Siz nerwniçat etme, siz spokojny boluň. Şu ýaýyn açar wagtym geliň, men sizi alaman şu bilen soň diskussiýa geçireris. Inşallah. Nesip bolsa. Aýal dogan, şol adam gelende ine şu wagtky ýaly gaharyňyz gelse, ol men işimi ýerine ýetirdim diýip begenip gidýär ol. Şonuň üçin ýeňilmeli däl, ol ýaman giň boluň. Hawa. Ýerine ýetiremez, oňa dogry düşündirip goýamyz. Nesip bolsa. Dogry. Sorap beriň, boldy. Hä? Sorap beriň diýmän. Hawa, sowal bermek men. Sowal bermek ne istimen hawa. Öyle insanlar sizin bildiğinizi biliyorlar ama siz onlara yani bastıracak şekilde onun şey yapmalı. Dogry düşündirmeli. Ökde çykmaly. Ökde çykmaly, düşündirmeli. Yani ökde çykmaňyz gerek. E göremiz. Maňa rugsat berseňiz men gideýin. Bolýa menem ekrany ýaýyny kapatjakman zaten. Ýagşy bolady. Bir dakika. Bir dakika. Sag boluň. Bir dakika bir, bir şey söyleyeceğim de. Ha. Bir fikrim var. Yani doğru mu yanlış mı? Onu hep soracağım diye unuttum. Ee, şey mesela şimdi Türkmenistan'da e, özel burada askerlik var ya özel polis özel şeyler var ya buradaki gibi ha buradaki gibi de değil de benim düşüncem bu, bu. Mesela bizlerde bekar yürüyen erkekler var. Hani okul kurtardılar bekar. Yani %90'ı bekar yürüyen. Şular bir özel e, asker yapsalar bu olmayayım Hani paralı asker ola da hani. Yanlış mı düşünce bu? Getirdiler değil mi? Şunu Özel hareket. Yanlış mı düşünce? Hani Serediň, bekar aýal yürüyen dogan. erkek köp. Ha. Dogry. Ondan däl, serediň. Bizde şu wagt 2 ýyllyk gulluk bar-a. Harby gulluk. Onuň başga maksady bar. Sen watany goramak üçin gideňok o taýdan. Haýwany bolup gelmeli yzyňa. Ony indiki gezek bir giňişlikde gabat gelseňiz düşündiräýeris. Onda indiki Tamam. temamyz şu Şu askerler Tamam tamam bunu ben çok şey merak ediyorum. Nasıl, yani bu düşüncem vardı çoktan beri. Bolýa onda. Gowy soradyňyz ony, gowy soradyňyz. Ýaýyn Tamam. şu ota atalım. Tamam oldu. Bolady ýagşy iyi akşamlar. Tamam Sag ol. Allah'a emanet. Sag aman boluň. Sag ol. Kapatar.